Watandaşlar, jemi, jemi 2 ýyl bäri Ýewropada, 2 ýyl bäri Ýewropada watandaşlar sygynma bilen tagaý. Ynha görşüňiz ýaly Amsterdamyň merkezi. Arkamda-da taryhy bina. Watandaşlar Bir minut watandaşlar men şu nemämem çykaraýyn. Şu taýdaky polisiýadan hem soradym. Rugsat almaga gereklik barmy diýdim. Ýok diýdi. Ýok diýdi. Şonuň üçin bir minutçyk. Bah, bulan batareýasy gaçypdyr. Şuny nädip saklasa borka? Watandaşlar, efiri paýlaşyň. Meral, e, şu wagt almaýyn men hiç kimi. YouTube kanalda da şu wagt gönümel gidip dur, ýöne gynanýan şu wagt ikinji bir goýup bilýän nemem ýok. Bir munçuk. Nemänem satyn aldym ýene. Türkmenistan hökümeti biziň aktiwistleri şeýdip kösemäge dowam etdigi müddetçe biz şu zatlara dowam edýäs watandaşlar. Bir mutçuk. Vatandaşlar, salam. Bu gün men Türkmenistan hökümetiniň daşary ýurtdaky aktiwistleri yzarlamalary we Ýewropanyň hem Dilimiň güýjüniň ýetdiginden watandaşlar. Iňlis dilinde. Hi. Men sag elime alaýyn şuny. Watandaşlar. Hello. Hi. Today we are here, especially I am here for criticize the European Union, which is, I want to make attention that I am almost two years trying to get asylum in Europe. It is not easy to criticize the government, especially like Turkmenistan, which is most closed, worst country in the world. Sesim gelýärmi? Tamam. 6 December of 2021, I applied for asylum in Sweden. After Dublin regulation, Sweden sent me back to Poland. Poland Hello. Poland shows very high racist regulations. Because of Dominik Tarczynski, member of parliament, European Union member, says that we will not receive any single Muslim as a refugee. And as like a, as a Muslim refugee, I cannot change my religion. Poland really shows and is racism. We are fighting for democracy, human rights, freedom of speech, but Poland gives rejection to the asylum which is coming from Middle Asia. They are giving asylum to the Belarusian activists. Watandaşlar, Türkmenistana degişli ýeri gelen netijämiz, eger biz bir ýalňyşlyk goýberen bolsak, ol biziň ýalňyşlygymyz däl, ol Türkmenistanyň ýalňyşlygy. Şu derejä getiren olar, biz däl. Şonuň üçin siz gidiň-de derdiňizi Türkmenistana aýdyň, basym VPN hem kesýärler, şu jagaşça görýän internetiňizem alýarlar eliňizden. Siz bärde heşelle kakmaga dowam ediň. Now Netherlands tries to send me back Poland. Why? Because of Poland as a Dublin regulations they have to accept me, but they are not giving to any Muslim people in as a refugee or asylum political problems. We several times protest Poland in Warsaw, but still Netherlands tries to send us back to Poland. Last time I gave a court in Arnhem court, but Arnhem also rejected our asylum procedure in Netherlands. Gowumy ýagdaýlaryňyz, oňatmysyňyz? Salam, salam. Beh, men iň gowusy YouTube'dakini çünki elimde YouTube'dakini ýapaýyn watandaşlar. Şuny soň ýene YouTube'a goýjak. Çünki bir elimde neme bar, plakadam açasym gelýär. Bir minut. YouTube'dan görýän illeşlerimiz TikTok'da Nura Anna hasabyma geçiň. Şo taýdan görmäge dowam ediň. Muny ýapmakçy çünki e, goýara nemem ýok baş.